السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي صالح عمل لنذي öl haqqanızda içerliğinizin hakkında beyleki musulman doğulluğunuzun hakkında ediyen hayır dualarınızı lütfu keremi bile kabul edip de iman yürüyüp, abre yürüyüp, bereket yürüyüp, mehabbet yürüyüp, dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat bolsun. Vatanımızda aman emniyetlik yürüyüp, ağdı birlik yürüyüp, Huday Teala salim ak yolumuz, ak ıtkadımız, ak mezhebimiz yürüyüp durmadan beyk Allah ayırmasın inşallah. İman, İslam, ihsan. İman, İslam, ihsan. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatına her gaysini açıklap aydan 3 mübarek kelimesi. İman kullirak irtikadi da aydılıp, İslam amali da aydılıp, ihsan Allah'ını görüyen yalı olup ibadet etmek, ihlasında kamil olmak. Bukhara şerifte milyonlarca ulemalar ve evliyalar terbiyet tapan yeri, Kubbetul İslam lakabı alan bir ilim şehri olan İslam'ın gelişiği değilen Bukhara'da Hazreti Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruh milyonlarca insan Allah'ın aşkına geçmeye sebep olan bir büyük alim adam. Ohum şolong silsilesinde Semerkant'tan bir alim döreptir. Beter sözleri, kepleri ötgür. Her kimminin oturuşuna Allah'ın aşkına gaşin geçirayen. Ona Hazreti Hacı Ubeydullah Ahrar divaydılıyor. Hazreti Hacı Ubeydullah Ahrar büyük insanlığın miri. Allah ruhun şad edip cenneti firdevs ata etsin. Hazreti Hacı Ubeydullah Ahrar bir mürşid, insanları Allah'ın ışkını geçiren bir mürşid Rabbani'nin biri, hak pirlen biri. Ol yankı peygamberimizin iman, İslam, ihsanını Farsi diline Bukhara tarafta insanlara tercüme geçiriptir. Şunu hizmetine de yetireyim.
أولا تصحيح عقائد على ما عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم والأصحاب رضي الله عنهم أجمعين. مسلمان أول اعتقادن تعلم لماله رسول الله والصحابة نمك اعتقادlar bolsa şoňa gaşyn. Resulullah ve sahabalar nämek ıqtiqadı varmıştı. Şoň ıqtiqadyny bolmak awwalky musulmanyň ulaqan wezifeti. İkincisi cehd der kasb ilm ve amel bi muqtazaya ahkam fiqhi. İmanyň bolandan soň tamam dinin şahalaryny awwal dinin sütünü 5 wagt namaz, Ramazan ay arada malyňdan zakat, güýjüň ýetse hac etmek we beýleki dinin şahalaryny şeriatyň aýtýan formasyna yerine yetirmek. İki bolly. Bir adam imany kamil bolsa, amalle edip gören bolsa, üçüncü bir ýagdaýda başyň boýnuna. Üçüncü qasd pervaz alemi Quds ra bayet nemud. Qasd pervaz alemi Quds bayet nemud. Men bir musulman amalle etýän inni qursagym menen ruhaniyetim menen asmallara gaşyn uçşak pervaz etjek, uçşak goýanlara gaşynyp niýetinde şo bolsun diýipdir. Ey cemaat, biz insan bir gapdalymyz periştedir ha. Dünýäň bolup barşy insanyň bir gapdaly periştediğini ýadyndan çykaryp barýarky. Ay men okuyan namazymy bir tüsliye okuya ya okuyana Allah'ın aşkına gaşyn Hudaýyň aşky bilen yatyp, Hudaýyň zikri bilen yatyp, Hudaýyň zikri bilen ukudan turup, tamam gezip berişine Allah'ın adynyň etegini bolup gelmegi musulman ýatdan çykarmaly. İman, amel, qasdi pervazi alemi Quds. Asmallara gaşyn men qursagym saaplaryn. Näçe insan tezki nefs etse, näçe insan tesfiye kalb etse, kalbin saaplap zikrine qaim bolsa asmana gaşyn uçýar. Aham ahirki kelimesini nädeýin? Kar inast ve gayre inhame puç. Kar inast ve gayre inhame puç. Kar inast ve gayre inhame puç. Asıl musulmançylyk amalli dinin şıngaydılayandır, bundan başka temmez poştu. Bunun mühimmet görmedi. İrtikadi, amali, üçüncüsü ihlas, Allah'ın aşkına gaşyn qanet beklep uçmak. Yüreğinde näme bolsa Allah'ın aşkının eteginde bolmaly bolacak. Inni geleyliň Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek 62. ýaşynda bolan derman wakany hyzmatyňyza ýetirip bu muqaddamada aýdan gurrunymyz ahyryny ders bolup hyzmatyňyza ýetirer inşallah. Peygamberimiziň mübarek 62. ýaşynda gelen kerwanyň ady Salaman diýen taýfadan. ذكر الواقدي بإسناد الله كان يحدث أن السلاماني قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن 7 نفر. Araplan Salamaniyan tayfasından 7 nefer dayaw adam bolup Medine-i Munawwaraga geldik. Peygamberimizin mübarek 62. ýaşynda. Bir kerwan 7 nefer bolip geldik. Medine-i Munawwaraga girdik. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mescidine gaşyn uğradyk. Ve mescidine yaqinlamyzda ve şo wagt kök geldik. Resulullah aleyhissalatu vesselam mescidin gapsyndan çykyp bir cenaza namaza gaşyn uğrap barýardy.
Mescitten çıkıp bir cenaza namaza gaşin uğrap bariyadi. Biz şoňa kökgüllik diýbay diye. Medineli alim, waqidi bir tarihdan adam şoň riwayetini neşir. Hum Resulullah aleyhisselam'a kök düştük. Biz yettik peygamberden mescitten çıktı aleyhissalatu vesselam. Esselamu aleyke ya Resulallah deyip salam verdik diye. Hum peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bizim salamımızın cevabını verdi ve siz kimler bolýaňyz diýip bizden sorudy diye. Hum biz aýtdyk, biz salaman taýfadan sen salamyňa geldik we gollaşyly diýip geldik, musulman bolayly diýip geldik. Bizi owamyzyň adamsy iyi berdi, biz tarapdan vekil bolup, bir tarapdan namayende bolup, Hak Resulullah'ın elinden tut, siz musulman bolsaňyz, owaň şudur şu musulman boldygy diýip, biz owamyzyň tarapyndan geldik ya Resulullah diýip. Hum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam döwrüni gözledi, görse Sewban diýen hadymy vardy. Hazreti Sewban kan adı agdylmadyk sahabalarning biri. Hazreti Sewban, Hazreti Anas kan agdalanlar. Hazreti Anas Resulullah'ın hadimlerining biri, Sewban da hadimlerining biri. Hayt Sewban niptir Peygamberimiz. Bir kerwani beýleki kerwelliň düşýän ýerine, gonýan ýerine akit silaga delsin naharlary, çörekleri, suwlary bir kerwan gonyp ýük ýadyrýan ýerlerine gaşyn akitmeli. Oham Sewban bizi alyp gitdi. Bir giň haýýada görsek hemme kerweniň gonýan ýeri şu haýýatmış. İçinde hurma wagtdy we başga da gelin Arap taýfadan şu haýýadyň içinde bady diýär. Ve fiha wufudun min al-Arab ve idha hiya daru Ramla bint al-Haris an-Najjariyya. Ohum bir haýýat görsek giň haýýat içi hurma wagly başga Arap taýfalardan da gelip gonan şu takçaýlaftyrlar. Görsek bir denanan haýýadymış. Peygamberimizin daýda toforlarından bir denana. Hazreti Ramla bintil Haris. Şoň haýýadymış. Gelin gonan kerwan şoňa barýanmışlar. Şu taýda mihmanlara hyzmat edilýän ýermiş. Inni bilen baran wagtlary goşlukmuş. Erti bilen şuwlem hamana 7-8-9 medenne bolmaly bolýar. Ýaxşy jaýlaşdyk. Oham öýle namazyň azanyny eşitdik. Oham mescide gaşyn ogradylar, biz de bardyk. Mescidin gapsynyň agzynda durduk. Fasalla sallallahu aleyhi ve sellem bin nas ve huwa yatasaffahuna. Oham yanqa adam inni aydiye. Biz barıp Peygamberimiziň mescidine girdik, bir goşede oturduk. Peygamberimiz öýle namazda imam boldy. Bu namazdan soň namaza barýaqa bizi gözlerdi diýipdir. Ha şu halki erti bilen goşlukda gelen kerwan owşy diýen ýalyda bizi gözläp bular da häzir musulman bolanaklar bir goşede oturarlar bolmaly. 7 nefer bol. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öýle namazdan soň öýüne girdi, eglenmäni çykdy, ýene mescide girdi. Fecelese fil mescid beynel minber ve beyne beyti. Yani salaman diyen tayfadan bir adam Waqidi diyen tarih nebisin senedi bilen inni şu gurrun hyzmatyna da yetip durdy. Waqidi diyen adam da taqriban 1200 ýyl mundan ozalqa adam. Ohum bilay diye Peygamberimiz öýle namaz imam bolup öz mübarek otagyna öýüne girdi we eglenmäne çykdy, ýene gelip minber bilen öýüniň arasyna wekşimahal ema rawda-y şerife weliyada haja giden, umra giden gitmedikleri de Allah nasip etsin. Şu taada Peygamberimiz oturdu,
ve sahabaların hemmeti döwrüğünü alıp oturdular. Ravza-i Şerifede mübarek minberi bilen mübarek öýünün arasynda Peygamberimiz oturdy we sahabalar da döwrüğünü öňüne, sagynna, soluna oturdular. Ohum jaýlaşdyk. Fera'aytu rajulan huwa aqrabul qawmi min يكثر ما يلتفت إليه ويحدثه صلى الله عليه وسلم فسألت عنه فقيل أبو بكر ابن قحافة رضي الله عنه. Ohum Peygamberimiz jaýlaşdy, mescid aram boldy. Adamlar jaýlaşdylar. Ohum şu Peygamberimiz gatlaryny birwa şeýtirip kellesini gymyladyp mübarek ýüzüne şoňa bakyp, hiç şoň menen bir näçe gurrunlary ediýär. Peygamberimiz aleyhisselam yakınjağına bir adam oti, hiç şoňa ýaltaklap, şondan daha sorap, şondan bir zatlar gurrun etýärli. Gurrunlary bir de eşitlenak, ýöne Peygamberimize bir yakyn adam bolmaly dip, ben pikrim harap boldy diýär. Ohum ýanymdakiden soradym, kim şu Resulullah'ın ýanyna Peygamberimiz şoň ýüzüni kän gözläp, şoň ýüzüni gözläp, ýaltaklap, şoň menen gurrun ediýär. Diýemde ol Ebu Bekir diýip aýtdylar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh Hazreti Resul-i Ekrem'in hak halifası şu vakt yanına oturulmuşlar. وَجِئْنَا فَجَلَسْنَا تِجَاهَ وَجْهِهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Ohun biz de gelip Peygamberimizin doğru ruburusuna, doğru evine mübarek yüzü kök gelecek yeri haştay qav deyip oturduk deyiptir. Ahirrak ya ortarak yeri de olsa mübarek yüzü rubururağına, doğru evrağına oturduk. وجعل الوفد يسألون عن الشرائع فلم يكد سائلهم يقطع. Ohum başladı kervan kenti hi zat soradı, bir var ol zat soradı, hi kesmedi diye. Yol keplep durdu zat sonra. Ve Resulullah turamasa boljak deyip korktum. Nem kan zat soradı. Ve Peygamberimiz inni mübarek derman ya damasın ya Türk damasın deyip şu zat soracak bolup tuqa ya sorap tuqa men kepledim diye. Faqultu inna nuridu ma turidu. Bizim de bir ayçık zadımız var, biz de bir istevimiz var diýdim. O şey diýemde hak Resulullah aleyhisselam gülümjirip men yüzümü gözledi ve o zat soracak bolup turany inni sen otur diýdi. On keple men häzir dur diýdi. Täze gelen mihman sorag bolsa aýsyn diýdi. Ve biz kan zatları soradyk diye. Ve biz kan zatları soradyk. Men şu öz elimizdäki tarih kitaplaryny öz gözüm çattığından hemmesini gözläp çyktym. Kan zat soradyk diýipdir ýöne şu soran zatlaryny aýdylmandyr tarihde. Birje zatpa men soradym diýe Resulullah aleyhissalatu vesselamdan ma afdalul a'mal. Kan zat sorapdyrlar. Bizim görýän tarih kitaplarymyzda İbn Kesir'inki, Muhaddis Endülüs'inki, ya tarih Tabari'da, ya Waqidinqida fakat şu gurrun geltir. Biz kan zat soradyk diýipdirler, emma aýtmandyrlar näme soradygyny. Be her hal bir soragym şu diye, ya Resulullah amalyň gowsy näme diýip. Amalyň gowsy näme diýip. Behterin amal näme? Yani bular inni musulman bolupdyrlar. Inni awwalin etmeli iş näme diýdigide. İman kelimeden soň iň awwalin zat näme? Hak Resulullah aleyhisselam jogap beripdir, as-salatu fi waqtiha. 5 wagt namazy her gaýsyny öz wagtynda ýerine ýetirmek diýipdir. 5 wagt namazy ýerine ýetirmek. Ohum kan zatları soradyk, ohum Hazreti Bilal geldi, azan aýtdy, tekbir aýtdy, ikindi namazyň wagty bolupdyr. Kan oturuşyklary bolupdyr, ikindi namazyň wagty bolupdyr, Hazreti Bilal azan tekbir aýtdy we Resulullah aleyhisselam amam bolup ikindini okyp berdi. Fekanat salatul asr akhaffa fil qiyam min az-zuhr. İkindini öýle namazdan ýeňirräk okuydy diye. Nämesini dik durmasyny. Dik duqa al-khamsure erti namazynyňky iň uzak okylýa, öýle namazynyňky oňa wara qysgarak,
ikindi bilen yatsı ikisi bilerek ona wara qysqarak akşam namaz beter qysqa qılya. Asl Resulullah'ın sünneti şun sünnet. Qaytay deyin, erti namaz in uzağa qılya, öýle namaz şoň menen bilerek bäri ýani, ikindi bilen yatsı olardan bäri ýani, akşam namaz in qysqa qılýan namaz. Erti namazdan uzağa okuyan namazı ol tahajjud namazı. Hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir rekatte bir vakt Suriye Bakara, Suriye Nisa, Suriye Ali İmran, Suriye Maide'ni goşupdur bir rekatte. Tahajjud namazı. Ve her hal bular da şu rivayette diýerler ikinnisini öýle wara qysqara okuydu. Mescitlerde imam bolýarlar, gayrat eder. Näçe başarsaňyz tünde raýat edin. Erti namaz in uzagrak, öýle namaz oňa wara erti namaz ýanyk biletseň de bolýar, bäri ýanetseň de bolýar, qysqarak. İkindi bilen ýatsy oňa wara qysqarak, akşam namaz 5 wagt namazyň içinde in qysqasy. Akşam namazyň hem wagty az, hem de çaý sörek nahari jaga adamlara şeriatyň buýrugy. İkindini okuydu ve Peygamberimiz Aleyhisselam mübarek öýüne girdi, eglenmän yine çykdy, yine öňkýerde oturdu, yine sahabalar oturdular. Rahmet çekildiler. Ha din için Resulullah Aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhi ve sellem ikindini okuydu, bir öýüne girdi. Ekseren bärde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın derman ýaşaýyşlaryny bugüründen daşgary. Ekseren ikindi ben akşam arada enelemizin arasına hemmesine bir öýüne girip çykýanmışdy. Bugüründen daşgary gurdyň ha. Ekseren ikindi namazdan sonra gün yaşayança mübarek derman enelerimizin öýlerine, otoklarına 9 enemiz denanlarynyň öýlerine girip çykýanmış. Ekseren ikindi benen akşam arasında. Ve her hal Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şowun mübarek öýe girdi ve basım çykdy, yine öňkýerde oturdu ve sahabalar da daşynalylar. Ohan meni görüp Resulullah aýtdy: "Ya aha Selman, lebbeyke ya Resulullah" diýdim. Ey Selman taifasından diýdi, doganlydy. Menne hytmatda ya Resulullah diýdim. Yer ýurtlaryňyz, owa garalaryňyz nähilli diýdi. Ohan men aýtdym: "Ya Resulullah, ýagyn ýaganak näçe wagt bäri gurokluk boldy, heýwere ýylgynymyz hor, ýylgynymyz çaşşak bolýar, her gaýsy bir ýaňa göçjek bolýar. Yer ýurt gurokçylyk bolsa adamla pytreýär, dargyýar. Doga etseň ýurdumyza rahmat ýagsa" diýdim diýdi. Şolay diýen görüriňim El-Hasaisul Kubra Celaleddin Suyuti şon kitabyna Siret-i Şamiyye'de, Siret-i Halebiye'de İktifa diýen kitap, o da muhaddis Endülüsi. Bizim görümiz şii olmasy dördüsünde de ba, gaw dikkat edin. Biz aýtdyk: "Ya Resulullah, doga et, ýurdumyza ýagyn ýagsyn" diýdik. Oňa Peygamberimiz da mübarek derman ellerini götürmäni, Hudaýa şolaryň ýurduny ýagyn ýagsyn diýdi. Mübarek elin götürmäni, ýöne Hudaýa el ýurtlary rahmatly bolsun diýipdir. Faqultu: "Ya Resulullah, irfa' yadayka fa innahu aksar wa atyab." O men aýtdym: "Ya Resulullah, biz senden isteýäs, iki elin götürüp Allah'dan dileseň beter bir hoş boljak" diýdim diýe. فقلت: "يا رسول الله ارفع يديك فإنه أكثر وأطيب كذا في الخصائص والشامية والحلبية والاكتفاء." İkelim götürüp Allah'tan dilesen biz beter hoş boljak. İkelim biz senden isteýäs ya Resulullah, ikelin kaldırdı Allah'tan dile فإنه أكثر وأطيب. İkelim götürüp Allah'tan dileňde rahmet ýagajak ýanyk, kärrak nur ýagajak ýanyk, owadarrak bolajak ýanyk senden isteýäs diýipdirler. Oňa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gülümjirip bolýa diýip täze musulman bolan adamla iki mübarek elini götürdü, hatta mübarek koltuğunun ağını nağdı gördüm diýdi. Oham doga etdi, Allah'dan rahmet ýagyn diledi. Oham doga edenden soň Hak Resulullah Aleyhisselam turup gitdi
we biz de turduk. Indi akşam okulanlar we soňram biz öz ol kerwellen bolýan ýerine bardyk. 3 gün ýene galdyk. Hazreti Bilal'le bize Türkmen çay çörek diye suwlaryny, çöreklerini, naharlaryny getirip bize hyzmat ederdi. Bu 3 gün sonra Resulullah aleyhisselam bilen hoşlaşdyk. Bu peygamberimiz her gaýtymyza sowgat berdi. Sowgatymyzy alyp ýylgynymyza gaşyn öwrülip gaýtdyk diýip derman Resulullah aleyhisselamyň 62-nji ýaşynda bolan wakaýalaryň biri. Wefde Salaman kerwenin gurrüňi boldy. Ey cemaatlar, ey Türkmen musulman dogallar, imanly sada milletler, näme gurrun geçdi işi gijede? Behterin amal imanyň içinde evvel 5 wagt namaz. Haktır, doğrudur. Kan adamlar ba fitne zaman bolupdyr, afet zaman bolupdyr. Zehirler harap zaman bolupdyr. Awwelin aýdylýanda palany namaz okyp bäde näme boldy? Palany 5 wagt namaza gatnaýada näme peýdasy boldy? Palany gatnapdy ogul gydyn şeýtip gelip bä. Ýaşyňa meňdeş palany mescidi barýada gıybetden başga zat iş ýok diýilýär. Ya häzir özüni dogurlasun, hamany mescide gatnap bä, häzir bergesinlerenak, ya mescide gatnap bä, dogany bilen kepleşenak. Ohum şi bir tofor bahanalar, sebepler köp ölüpdir. Ohum kan adamlar öz ýandan özü pakirjik, ya düýüp namaz okuyanak, ya hiç cemaati var, ya okuysa da hevre çalasım okuya. Ohum hatta inni bir hatta varıptır, cemaat qaw diqqat edeýin. Kur'an'da aýtýan musulman adam Allah diýse ýüregi jaýlaşar diye. Şuma halkan gelin qyl erk adamlaryň soragy näme? Biz namaz okuysak ýüregimiz ýarylyp barýar diye gulaýndan mak bilmeýäsdi. Näjire bolýaşy? Men inşallah jogabyny aýdyp berjek, qadryn bilen aýdyljak görüňler. Eşitdirin doganjyklara. Hudaýyň ýanyna ýüzgara bolup sataşamasyn. Öten akşam geçip gitti däme? Geçti, derrew geçti. Bir ýatdyk, bir turdyk, bir gece tamam geçti. Bir döwrümizde geçecekdir. Ola qonulukun şi ýurtda kim padşah varmış? 2000 ýyl munnadyr, 1500 ýyl munnadyr. Sasani padşahlar varmış. Eser varmış. Sürülüp gitti hemmesi. Döwür geçýändir ha, biziň döwrümizde geçecekdir ha. Gyzgyn bazary da bolsa, gyzgyn mektebi de bolsa, gyzgyn klasy da bolsa, gyzgyn danışgasy da bolsa da, gyzgyn bolup duran üýşmelek bir gün tätil bolaýandyr ha. Adam allan melläldir ha, hemişe kurrun da awwal özüme gerek nasihat kurrun. Ondan siz Türkmen dogançyklymda ak nasihat da. Şurun geňzat dehret kılıp namazlığı gaşin men barıp bilemak, yüreğim yarılıp barıya diýip aýtdy. Oham ege okuyarsam da beter çalasym okuyup namazlığı ýygnamasam, yüreğim ağzımdan çıkıp barıya diýär. Häzir bir gow düşünmeli görüňşi, Kur'an aýdýa, okuyup beraýyn bir teberrük. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ellezîne âmenû ve tatma'innu qulûbuhum bi zikrillah. Alâ bi zikrillahi tatma'innul qulûb. Allah aýdýar Kur'an-ı Kerim'de. Müslüman Allah diýse, subhanallah diýse, ýüregi jaýlaşmalydyr diye. Inni bir benden soragy men zikretsem, tesbih sanasam ya namaz okuysak bolsam ýüregim ýarylyp barýar diye men boljak derdi. Men jogaby näme bolmaly? Muňa ýol näme aýtmaly? Yoksa bir adam men howsala bolýandysa bir namaz oky diýiljekdir şeriatda. Ya peygamberimiz her hatsan narahat bolsa derrew namazlyga minýänmişdir. Emme bir soraq bir men namaza barsam ýüregim ýarylyp barýar diýär.
İnşallah ak cevabını ak dermanını aydeyin, yen aydiyen kadrın bilin aydilyan görürüm. Awwal qisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiya inna şeytane yecri min ibni Adem mecrad dem. Hadithun sahih muttefakun aleyh. Peygamberimiz aydiya şeytan adamın damarlarının içinde kan barayan yerine şeytan barayandır diye. Adamın kan barayan yerine şeytanla barayandır diye. Bibenlerini şeytan düp eyeleptirdi. İnni nâmemin vasvas ettiye namaz okuysa bir neçe ettiyen günahları var derroş onu yadına salıyor. Eğer namaz okuysan ol egin maşten ayırmalı olayan. Eğer namaz okuysan o irtibatın ayırmalı olayan haram irtibatı. Eğer namaz okuysan o mahvaran ayırmalı olayan. Derrumun yadına salıyor da ohum şolatlarda ayırsa bir ülacak yani. Ya namaz okuymalı olayan ya o haram işlerin içinde güymen kezmeli olayan da ohumun şeytan vasvas ettiye ne diye namaz okuysan o günahları, o etdiyen işleri hep vermeli olursun diye. Onu hep versen de sen zindigi etip bilmersin deyip mın yadına salıyor. Bir gidek yadına salmaya o şeytanla sen eyan huzurunda dur arastaca bollu diymeye. Eyanı bir gün öwürlüp barjaktırsın diymeye. Ey cemaatler, Suriye emme cöz var, emme cöz Kur'an'ın ahırkı parası. Hefte yekti vayt yastabi. Kur'an-ı Kerim'in ahırkı parası. Emme yetesâelûn. Ondan sonra ve naziat. Bir gayrat edin, bir tercümeli Kur'an-ı Kerim olsa, bir öýde bir bolmasa bername koyun, birce edip de oturşun tercümesini bir okuydan çıkın. Emme yetesâelûn'dan taqul a'udhu bi rabbin nâs var yani. Amma yetesâelûn kıyametin gurrunu diye. Ve naziat kıyametin gurrunu. Ondan sonra näme sure geliyor? Abese ve tevella. Kıyametin gurrunu var. Ondan sonra ida şems kuwirat kıyametin gurrunu diye. Ondan sonra ida semâ'un fatarat kıyametin gurrunu diye. Ondan sonra veylül lil mutaffifin kıyametin gurrunu diye. Ondan sonra ida semâ'un şaqqat kıyametin gurrunu diye. Ondan sonra ve semâ'i zâtil buruj kıyametin gurrunu diye. Ondan sonra was-semâi wat-târiq yevme tubla es-serâir kıyametin gurdun diye. Ondan sonra sebbih isme rabbik kıyametin gurdun diye. Bel tu'thirûnel hayâted-dunya vel-âhiretu hayrû. Ondan sonra hal atâke hadîsul gâşiye kıyametin gurdun diye. Ondan sonra vel-fecr kıyametin gurdun diye. Ondan sonra la uqsim o da kıyametin gurdun diye. Hemme surelerde kıyametin gurdun diye. Bir Müslüman necre kıyamet yadından çıkar. Görüyen kıraatları gen dağıttır ha. Amma yetesâelûn'dan ta la uqsime var yani. Ve leyli idâ yakşa kıyametin gurrun ma. Ve duhan içinde kıyametin gurrun ma. İkra kıyametin gurrun ma. İdâ zülzilet şudurşu kıyametin gurrun. Vel adiyat kıyametin gurrun. El qâriya kıyametin gurrun. Elhâkumut tekâthur kıyametin gurrun ma. Veylül likulli humeze kıyametin gurrun ma. Era'eytellezî yukezzibu bid-din kıyametin gurrun. Teppette de kıyametin görürüňi var. Näjere musulman adam kıyameti ýadydan çykarmaly. Şu namaz okuyup bilmeye, howsala bolýar dem namazyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men kirim bir eşitsin. Ey insan, ey ayalı erkek insan, Allah'ın huzuruna bir gün durmallarsyň, şoňy ýadyňa sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor, gelgidin içinde yıkıcıydın bir gün Allah'a cevap vermeyeni yattan çıkaram. Şun ekser adamlı biliye haşon parlığını. Yönü adamların içinde toy, yas, mereke, bazar, akşam yatıp erti turup öz bilmeyen şık bul gününü geçirip be. Yıkıcı kabri giriş yanık, yıkıcı da Allah'a cevap vermelidir. Sonra alem-i berzakte yani dünya bilen kıyametin arasında ve kıyamet gününe hem ruhu hem gövresi katı horluğa düşecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de ayetlendir. Amma yetesâelûn'dan tez surelerin paran ahirine varyança bir Farsiye, Türkmençe tercümeli Kur'an-ı Kerim okuyup çıkar. Bir okuyup çıksın belli olur ne amellerine.
Şeytan awwal qısit kan bariyen yerine bariye. Ohum adam nämetmel awwalin dadi bir kıyamet haçan kıyamete oracaqdı belli de. Şayet öymüde yetmedik işte. Şayet ertiye turmadık. Be her halden 100 yaşa, 1000 yaşa bir gün barmalla. 100 yaşandan sonra da geçen ömrün gödesin hiç var qaliye. Men üstünne kan durmayın. İkilenci vururum. Ey cemaat. Ey şu biterde okuyup bilmeyen, bilkim şu okuyup bilmeyen diye bilkim dermanın iştinna. Ödüm bilyen nipti vur derdi va pakirin kulak asıp bilen hatta. Geçen haftada görürüngü denir. Ya ahullu gitsin ödün doğrulusun ni pakir bir dermanın boş kalıp. Ya öd tıkıp birlik edip ya nem kadip pakir boş var ya bir tokor. Ahunnu ödü bir gün iki Allah'a cevap vermeli. Kari de cevap vermeli. Adançı da, karger de, düktör de, her kim olsun. İnsan Allah'a cevap vermeli. İkilenci görürün Kul a'udhu bi rabbin nasin içinde. Min şerril vesvasil hannas. Ey cemaat, Allah şeytanı hannas attaqıptır. Huday şeytanı hannas attaqıptır. Yani näme? Hop yan qadım şeytan eylaptır da namaz okuyup bilen aqta. Huday aytdiye. Birce gedek Allah di şeytan anlayıp durur diye. Hannas diýdigi her haçan Huday diýsen şeytan iýdini diýe diýdi. Şoň ýanyna durup bilmeýärdi. Hannasyň manasy şu. Sen Huday subhanallah elhamdülillah bir zat agdasaňma Hudaýdan şeytan iýdini diýdi. Ohun bil adam nämesin? Allah'ın zikretsin. Hamana namaz wagt bolup gelýärde, saat 12 bolupdyr, işte öýle azan çekiljek, bir de okuyup bilmeýärde. Ansatjak etmeli zikri näme? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Hudaýa men şeytanyň şerrinden sakla diýdi. Şon birje 3 gaýtar aýtsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beyik Allah'ın adım tutup durundu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birce 3 gaýtar aýtsyn, elinden feriştele çykyp gider. Birce gaýtar imtihan etsin. Birce gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bira auzu billahi diye bir de bismillah. Şu ikisini her gaýtar 3 gaýtar aýtsyn ograr. Elinden feriştele çekişer. Ograk gider, şo dışına dehrete gaşy. Şonu aýtmagyny özüne agrym bilmellerdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Ey cemaat Resulullah'ın derman sözü. Men wagt azalyp barya derman fakat terjemesini aýdyn. Bir adam akşam yatjak bolanda şoň qursagynyň gapdalyna şeytan negeler, ferişte degeler diýer. Ferişte aýdar, Allah'ın zikretde yat. Ey adam, Hudaý zikretde yat, gaýrat et, gowluk bilen giýjäň yatjak bol. Şeytan aýdar, bir haram zatly ýadyna salyp, ey erta akşam okuyorsun. Ýene 10 nagadan soňra oky. Şol seriallaryň öwünde, filmleriň öwünde ýa haramyň içinde, ey sen günahkar ahim, sen Hudaý zikredeniň näme peýdasy bar? Ey sen mal dehretin ýok ahim, ey sen iň haram ahim, ey sen bir zat ahim, ey sen biderek adam diýip, näme etjeksen erti birwünni on şeýle ýatyrýar. Şylay diýen görüňüm Resulullah'ın mübarek dodugynyň arasyndan çykyp ummatyny eşitdiren görüň. Adam yatjak bolanda musulmanyň gapdalyna ferişte digelýär, şeytan digelýär. Üçüncü peygamberimizin sözü. Ey cemaat, derman görüňdir, haýyrlanyň. Bunu teberrük okuyayn. İza istayqaza ahadukum min manamihi fatawadda falyastansir thalathan fa inna ash-shaytan yabitu ala khayashimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahih. Peygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Canymyz, malymyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň. Aýdypdyr, ey musulmanlar, akşam yatıp erti turuňyzda ya selallik wagt, ya daňatanna, ya adan çykynda, ya qamat diýende, hulasy turuňda dehret kılaňyzda 3 gaýtar burnuňyzy felyestenfir, Arap dilinde yestenfir diýdigi, o düşüneýliň, eliň menen agzyňa
3 qaytar ağzını çayqandan soň burnuny 3 qaytar suw çekmek we şonu pınşırıp burnun içindäki suw ep bermek. Peygamber aýdypdyr. Şonu 3 qaytar burnuňyň daşyny ýuwmaň. Burnuňyz bilen suw çekden burnuňyň suwuny ýaxşy zyňdaşaryk, şon şeytan adamyň burnuna ýapýandyr diýdi. İnsanın zahir bedenini mikropşinasla idi ey cemaatla. Resulullah'ın derman aydan söyledi mikropşinasla aydiyanını ödden. İnsanın zahir bedenini in mikropken işleyenler adam yatanını burnunun içi diyordu. İnsanın zahir gövresini in mikropken işleyenler adamın burnunun içi. İnşallah şunu akşam yatarsınız. Erti tamamen iman menen tamamen öğrörsünüz. Şonu dehret kılanızda şu Resulullah'ın derman sözünü yada salın. Elin menen burnun edip su çekmeli ve şonu pınşırmalı. Şonu gerşinizden yük ayırılan yali ihsas edersiniz. Şu şeytan şu hafa çıkıp gidiyor. Ne deyip Müslüman adam bilmen şık olmalı. Resulullah'ın derman sözü. İmam Azam Ebu Hanife'nin hükmünde sünnetçi. Sünnet-i müekkede. Bayet dehret kılındı Resulullah'ın ağ sünnetinden burnun 3 qaytar yuwulmalı. Köplerçe hasta denanla fakat burnun daşını yuwýaly. Resulullah'ın sünneti bitmedi onlara. Şonu howc edip pışgırmalı, pınşırmalı, şu burnun suwuny zyňmaly. Burnun suwu kän bolsa, döwrüňdäki adam şuluk bolsa, döwrüňdäki mulahaza etjek bolsaň, yürekleri bulaşmaz ýaly onu ýuwaşanrak haly mulahaza edersiň ol öz ýerini. Ýöne burnuň daşyny ýuwup sowuşmalydyr. Peýgamber aýdy, akşam ýatganda şeytan adam burnuna ýatýanlar diýip aýdy. Iň hafa zahir bedenine iň mikrop işleýän ýer öýdi. Ine bir de bir ýolunyň miri boldy. Arasda imanyň içinde ýaşap şeytany özünden daş etjek bolsa. Üçüncüsi sahabalar, imam agzamlar, evliyalar, pirler, arasda gowa adamlary gürrüňini agzamaly. Ýa-ni köplerçe men namaz okyp bilmeýänlermi? Salawat okýan nädir? Peýgamber agdaýan nädir? Bagşlaň aýdýan köplerçe öýde in haram gelýändir. Köplerçe ýa hemişe bidehret gelýändir. Hiç Ebu Hanife ýanyk adamlar agzamalladan, ulukon pirlerden gurrun etmelerden. Oham bir okyp bereýin teberrük. Sa'ala muhaddis an Şeyhül İslam Ebu Cafer bi ayyi niyetin aktu'ul hadis? فقال ألستم ترون أن عند ذكر صالح تنزل الرحمة؟ قال نعم. قال فرسول الله صلى الله عليه وسلم رأس الصالحين كذا في المقاصد الحسنة الشمس الدين السخاوي. Bir çoňyr alim adam Ebu Hanife'ň zamanının ýanına bir zorlu ulamalyň birinden sorapdyr. Men Peýgamberimiziň hadisini ýazýan, näme niýet bilen ýazaýyn diýipdir. Näme niýet bilen ýazaýyn diýipdir. Ol alim jogap beripdir, "Uy" diýipdir. Gowa adamlar agzatan Hudaýyň rahmeti iňe. Hawa Hudaýyň rahmeti iňte şeytan gaçýardy. Gowa adamlar agzatan rahmet iňe dämi? Resulullah da gowa adamlaryň başyda diýipdir. Biz hadis ýazanda ya hadis eşitende şu meclis ýaly. Hudaýdan rahmeti iňsinni de ýazyp edipdir. Hudaýdan rahmeti iňsinni de ýazyp edipdir. Meger Resulullah salyklaryň başy dämi diýipdir. Enti gowa adamy agzatan rahmet iňe şu meclise. Rahmet iňse şeytan daşalýar. Rahmet iňse adamyň ýüregi iňe. Rahmet iňse adamyň ruhy asmanlara gaşyn uçup berýär. Rahmet iňse adamyň derdi dökülýär ýüreginde. Yosa adamlaryň näme şu zamanda adamyň howselesi ýok, öz dogonynyň ýanyna oturup bilenak, hemsaýesine oturup bilenak, şu mereken äjir oturmaly şular. Haýsa akıl kabul edýär. Haýsa akıl kabul edýär döwrüňiz ýakyn. Ya owadan kepleneni bilen adamly üýşäýär, kän owadan kepleýärli üýşek bolsalar. Rahmetin ýa meclisi. Peýgamber agdalýar bu meclisi. Pirler, evliyalar, ulamalar agdalýar. Rahmet ýagýa cezzabiyeti bolýan meclisi. Kepleýänini de eşitýänini de aýdylýan gurrun ulukon. Rahmetin ýa gurrun. Ya adamlaryň bikarlygyndan näl? Kän bikar adamlar bar? Ömrüne birge gelip bilen akşy meclisi. Ay bikar adamla bariyada diýer ýaly. Rahmetin ýa meclisi.
Firişte yağıya, nur yağıya. Adamın ruhunu yengeltiye. Adamın yürek derdini döküyor. Adam bir dünyanın kelle ağrısından çıkan yalı oluyor. Bir şu dünyanın içinde cenneti giren yalı oluyor. Bunu oğudallah görmeli. Her gaytinin öz yüreğinizden sonra ver. Yine adam arasında namaz okuyup bilmeyeni. Peygamberimizin yaşayışını eşittin. 3 yıl 4 yıl verşmahal Peygamberimizin yaşayışı aydılı otu. Eşitlik görsün hutba namaza gider. İnnamından şeytanla çıkıp gider. Türkmen arxavcın nivati, arxavcın eğilerliği, şeytan eğilerliği hutba çıkıp gider bedeninden. İnne neçe yol oldu. Biri Resulullah'ın yaşayışını eşittin. Biri amme cöz Kur'an-ı Kerim amme yetesâelûnnen te'kullâhu bi rabbin nâse var yança bir tercümeli Kur'an'ın okuyup görsün. Yine biri Allah'ını zikrettin, anlatacak. 3 kaytar Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir kaytar ayısta da boluyor ha. Yönümal adamın zihilleri harap. 3 kaytar da ayıstın bireme havası cemliğe var. Bir kaytar Bismillah ayısta da şeytan durup bilmedi. Yönü zihiller harap, çalatımda ayıtacak o bolmaz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mihriban Allah'ın adını tutuptuğun. Canı bilen ayıstın, hutba oğrar namada kaçın. Qayım dursun. Akşam yatanına hi olmasa birce kaytar. Bismillah deyip yatsın. Yani şu Bismillah aydanına eyami yağda salıp yatıp durunlayacak. Erteyi turup gözüne o kalanına Bismillah deyip. Yadından çıktı mı? Dehret kılanına ayıtsın. Dehret kılanına yadından düştüm. Bismillah deyip. Erti 7 oltur, 8 oltur, şun sopturana Bismillah aytma anlarım. Şunna da aytsın, şun kadatı oltur. Ödünü şeyittirip temrin versin, terbiyet versin. Ey cemaat, aydilyan görününle insanın rahatisinden çüreyim. İnsan asmallara kaşın alem-i kutsa geçmeden çüreyim. İnsanın feriştelik yağdayı geçmeden çüreyim. Dünyanın merizliğinden çıkarmadan çüreyim. İşte kabrından